Türkmenistanyň büdjet edarlarynda, ýokarky jaýlarynda gazet jurnallara 2024-nji ýylyň 1-nji ýarymy üçin mejburi abuna ýazylmak mewsimi başlandy. Häkimetler nesirleriň hem online hem de kağıt görnüşlerine ýazylmagy, seýle-de degisli tölek kwitansiýasyny hudurlamagy talap edýärler. Lewapdaky habarçymyz Berk döwlet gözegçiligindäki gazet jurnallaryň mazmunynyň okyjylarda köplenç gyzyklanma döretmeýändigini, gosmaçy mejburi çykdyjylaryň bolsa maşgaly büdjetine agram salýandygyny aýdýar. Lewabyň döwlet idaralarynyň işgärleri öňümüzdäki ýylyň ýanwar-iýun aýlary üçin neşirleriň online görnüşi üçin 60 manat, öýe gelýän kağıt görnüşleri üçin hem 50 manat tölemeli. Munyň bilen bagly 110 manat möçberinde tölek geçirilenligi baradaky kwitansiýany hem edaranyň hataplaşyk bölümine hödürlemeli. Ýolbaşçylar 10-njy noýabr üçinli soňky möhleti kesgitlediler. Deyip yerli büdjetçileriň biri 26-njy oktýabrda habarçymyza gurrun berdi we bu talapdan boyun gaçyranlara käýinç berilýändigini nyktady. Ol Tewitdäki edarlaryň işgärlerinden neşirleriň kesitlenen görnüşlerine abuna bolmak sorulýandygyny, sol bir wagtda käbir büdjetçilere zähmet çekýän pudogyna degisli beýlik neşirlere hem gosmaçy ýazylmak sorulýandygyny aýtdy. Bilim işgärlerini mugallimlere we terbiýeçilere türkmen dili mugallimler gadyety we beýleki syýasy ähengli neşirlere dagy goşmaça abuna ýazylmak sorulýar. Netijede ýene de goşmaça 20 manat möçberinde çykdyjy etmeli bolýar. Deyip bu ýagdaýlary başdan geçirýän söhbetdeşimiz habarçymyza aýtdy. Mejburi abuna talaby ýokarky jaýlarynyň ýürütilistirilen mekdepleriň hem taliplerine degisli bolup dur. Habarçymyz bu mejburiýetiň döwletden stipendiýa alman öz hasabyna okuyan ýaşlary, olaryň ene atalaryna hasym köp agram salýandygyny belleýär. Talipler okuw töleginden daşarada agaç nahallaryny satyn almak, okuw jaýyny, otaklary we umumy ýaşaýyş jaýyny abadlamak, sport egneşikleri, telpek we köýnek ýaly milli geyimleri satyn almak üçin hem pul çykarmaly bolýarlar. Bular ykdysady krizis sebäpli gün gözeranyny zordan aýlayan hojalyklara onsuz hem goşmaça agram salýar. Häkimetleriň mejburi abuna talaby gaty artykmaç. Deyip habarçymyzyň söhbetdeşi öz maşgalasynda 4 adamyň sol bir görnüşli nesirlere ýazylmagy mejbur edilýändigini gurrun berdi. Ol yerli gazet jurnallaryň mazmunynyň okyjylarda köplenç gyzyklanma döretmeýändigini, olarda aglaba sol bir habarlaryň çap edilýändigini hem sözüne gosdy. Metbuat azatlygy boýunça halkary hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda izdaky orunlary eýelýän Türkmenistanda metbuat seriýetleri Berk döwlet gözegçiligi astynda galýar. Gazet jurnallaryň baş redaktorlary prezident tarapyndan wezipä bellenilýär. Serhetiz reportyorlar guramasynyň metbuat azatlygy boýunça 2023-nji ýylda çap eden soňky ýyllyk hasabatynda Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 176-njy orunda ýerleşdirildi. Hasabatda geçen ýyl häkimet başyna Serdar Berdimuhammedowyň gelmegi bilen ýurtda senzuranyň we gözegçiligiň gaýtadan güýçlendirilendigi nykdalýar. Türkmenistanda büdjet işgärlerinden taliplerden ýylyň dowamında 2 ýazak gazet jurnallara mejburi abuna ýazylmak talap edilýär. Mejburi okyjy çekmek boýunça bu işlere güýz we ýaz aýlarynda badalga berilýär.